Ne üçün täze yüz duette ba? Toyda altım SMS yazdı täze. Dedim yalandan sözüm yazdım diye. Belki yalanım aydım durdu öz başından geçiren zatlarını ilkler ayda sondan uzuraydım görüyor diye. Ya hakikatta var ama özüm köpten beri mekana deyip verdim. Bolanın ortakatı ön biliyor. Durduğun iyice ayıttı valla. En kızıklı rubrikamız Hitxana rubrika. Yesenler öýtmäň ara wagtsallyk. Soňky 6 aýyň içindäki edilen täze işler bilen tanış edeliň. Alisa, поставь последний топ туркменские песни. Gerekten toplayman hakkı, yanımda aklım hakkı. Gece gündüzlere bakıp geçip ucuna uka. Duyma şerim anlamı, gecelere ayım sen yaşandın mı? Bu sevgin varsa biz bile bilesin. Onu sorunu bilen onu ne? Belli gel bu ne menzileri. Ağırtma kellemi, doğulan günüm dilleri. Tak kalalıyık geçer. Bak, bunun çağı dönüm bak. Dinlesin küçülmen ki yalan mı? Söylememin sonunda sen bu imenemin yalan mı? Vak becerip bilir misin bu yüreğime salan yaradan mı? Durduyev, bugünkü mihmanımız. Ýörenle dowam edelim. Ekan, Durdy, hoş gördük. Sagaman bugüne de yetdik nesibedenden. Ne soraglara başlaly. Tamam. Nirede nädip tanışdyňyz we ilkinji bile işen aýdymyz haýsaýdym. 2018'in ahiri 19'un başlardı da şu anda yüreğimde galar deyip aydım işledik. Bir aýdym etdik. Soň aydım boldy. Neme boldy? Bu men işleşen adam kendi de. Evde uğrayaman kendi. Ondan duruşka işläp bir aýdym etdi de soňundan beýle aýdymlarynam. Ýetişmerin öýtdüm hem biraz ondan şey edip oňlan kendi işleşip bilmedik soň. Ara ken wagt salma bolýardy bilýän bir aýdymdan 6 aýdan çykarma bolýardy. Ikinji aýdymy ken ondan täbi mekanyň işleşen aýdymlar gaty köpdi bolýar. Şo sebäp. Menem diýen şeyler geçemok birat onuň bilen öýde hawa düşünüp şeyler boldy da ara näçe ýyl düşdi onuň 2023'te. 23'te o 23'ün ahirleri 24'te merje. Şükür stabilne. 23 4 ýyllap işleş. Ay karonu döwrü itköşke hiç gömüraýdym işe da. Görüşýät ýene iş boýunça kendi emetmedik. Şondan soň birinji aýdym haýsy. Ondan soň mara bir kisany ýene ýanky täk aýdymma onuň ýene bir gowjala eken ýaman ýan aýdym bar. Şol we onuň Ýammada diýjek bolýam olaram etdik ýöne bir hili bilmedim maksadymy erbet demetdik. Mene hem bileleşip bar gowja pikirlenşip çık bir neme Dubai manakada da aray. Näçinji ýyl bolýar şol? Geçen ýyl ne Dubai manaka. Augustun 30 ýerine jam birine çykdy da. August 30 ýerine çykdy. O bir pikirlenemede biraz mirawoýrak pikirlenip bir gowja bar ideýalar diýip neme demede şonu anlaşka bilen oturup durdy bir de tawşyrdy. Annemeret bar şahir. Annemeret gurban. Şey diýip oňulen alyp çykdyk aýdymy. Ýöne men ölmem diýdim. Kısaca gelin bularım dedi. Kısama dedi. Ýöne gowlat ber dedim. Konkret dinlenen adamlar gowrayjak aýdym. Kısaca Bizim mara şu durduşkan näçe wagt ýary aýdymyny etýät tutturup bolany birak bir hiljek bir da ýalňyşlygymyz bar o diýip şonu biraz demetdik däre. Ondan belki ne diýip şondan başlatdy. Da şükür. Şondan soň kloş wagt gowja gidip oturýar. Dubai manaka yerine düşen aydımdan bir bolly. Milyon dinlemelere vardı. Bundan beýan alsın inşallah. Şoň üçin Mike Hitxana adyndan sana şolary ýaltydymyz bar. Label'ın adyndan Kutlu bolsun, öwür köp bolsun. Gurur bolsun. Ana sowat taýnadyk birat kutlaýan. Alajan iyi gurur bolsun diýip bolsa. Taňry alkan hemmämiň abraýmy olanlar var. Taňry alkan eden adamy da. Olar ýaly sowatdymyzy ähli milyon bolan ýa-ki ýören aýdymlarymyzy, aýdymçylarymyzy ýöre padarka taýnadyk nesibeden. Hitxanadan, aýdymlar. Ana durduşkan sekinem nesibesin Allahan ýadygarlyk. Emmämiň adamyny. Dubai manaka aýdym ýerine düşdi. Ýöne berde ýene bir ýerine ýetirjimiz bar. Täze 100. Näme üçin täze 100 duetde bar?
Näme üçin başga rapper däl? Nätip şol kelläň elli. Opşum şol aýdym başda sol ýöközüňdi aýdýadym. Oo. Nätip duýdy pikirlendiň. Aydın birazdan döwre babaydım. Gowaydym bol. Ondan ses ýazyma sen ýazdım. Ýanky diýişiň ýaly ýöködüm solny proýekt diýmek. O mekandan maksatlaşdym. Mekany şunu bir rapper goşatym belä. Rap goşatym belä diýdim. Da şu janrda aýdýan. Ondan kim gözüme ötürýär? Meňem diýdim bir öldüm. Gowamoňşan, alşanam, sözüň adyňam alşmaly adam bilen gurlaşan dedenden. Täze bilen bir gowalşýar. Soratda menden garaşy täze şunu aýtdyrsam näýelek bolat. Sorady menem geliştirdim. O aýt şol imni şol aýtdy gelişeni bildim. Ondan täze de proýekti uğratdym. Olam şu Karvila bilen bilediňler. Ondan ikisem gollatda gowy diýdi Karvila'da gön ýanyna ken öýde aýtdy da ama o gir proýekti o gowy proýekt diýip şey diýipdir da. Ondan garada şey diýip ýerine düşdüýdim. Allah'a şükür. Hakykatdan ýerine düşen aýdymlaň bir bol. Ondan soň çykaran aýdymyz Monamor bolmaly. Ol hem menem şol aýdym hakykatdan hem söýüp dinleýän aýdym. Ol aýdymyň döreşi barada gysgaça. Ýanky diýişiň ýa Dubai manakany bir neme aýdym. Stilli ýani heňi zadyny men özüm şol ýaly isleýän bir priviziýetine aýtdym mekany duýdy şonu. Ay elek Monamorda bolýan hiç ýyl goşulmadym. Konkretni gowy apardynda tonu saňadan ýani çekdim de. Anne bilen daşary ýurtda goşuldyk. Birazcık miraboy bolsun diýip biz pikirlenemede birazcık diňe bir o bizim özümizden külör dinlemesinde bizim etdiýän zatdan bir daşyna da görünsün diýip birazcık o tarapyndan pikirlenýär. Emin durdy işgankda da şol o miraboy boldy karoçy diýjek bolýanym. O daşyndakylarym dinleýär. O bir de ýazýarlar dinleýänler, gowurýanlar. Bu başyny Monamor'un terjimesi näme? Sen men ezidim. Söýgülüýüm hem dostum diye şu manyny berýär. Ýöne var karoçy Dubai manaka çykdy, Izyana Monamor çykdy bilýärmi? Pastayan durdu gelip diýär, men niýe şu Dubai manaka, bilem şu Dubai manaka has gowutdy, ondan o çykdy bolýan. Edil olam gowutdy-de onça bolmady, zat ýotursun bula aýtdy gaýtam diýär men niýe ýere barsam diýär, şu Monamor diýär, o şonu aýtdyp diýär, şonu halaty diýerler. Monamor'un fiýatyny gün giýje etdim. Şownam şu rap ýerni boş goýup täzeýde ýerdim de. Olam gün giýje jaň etdi. Ýaman gowy gördüm, ýani ýerden bir arasda kelýär diňen. Ýerden jaň diýär gaty gowy gördüm, aýdym men proýekte girjekdir diýip. Şownam toýdadym. Toýdan çykyp toýda altym SMS ýazdy täzeýde. Ona näme diýip ýazýar? Fesýavrym uğratdym, ýan tesim ýazandan sözünem ýazdım diýär. Resk ýatyrdym. Benim ertesi mekana ýetirip berýän aýdym. Täzeýden tesim ýazýar. Haçan ýetişdik diýär-de. Ýoksam dağdana ola hiç gitdim de fesýavrymdan berdi. Hakykatdan hem täzeýiň hem tembri, sesi şu proýekti kabul edeni diýsen ýerine düşüpdir. Aýdym sinhronizatsiýa edilýän şu inýan bire laýyk bolupdyr. Onu indiki proýektimiz biziň men gulagıma degdi. Son kaydym. Indi senki için menki yalanmy? Menki yalanmy. Menki yalanmy? Menki yalanmy aýdym. Durdy öz başyndan geçiren zatlaryny ilkler aýdýa, şondan juraýdym döreýär diýär. Şoçunmy şoda? Yo, ona montajda olajyn. Ýöne näme mekandan anlamerde men diýdim şu studiýada oturýak. Nä şeýle de gelin da man iş bolmamy da. Çaý oturýak diýdim de bir gıygırlayan aýdym sen o gıynaşaýdym sen. Men repertuarymda ýokdy şon ýaly. Gıynaşlyýat aýdym da. Bolanym bolsa gaty öň ýer. Şular ýaly emedýän isleýän idim ondan. Gaby mekanlara tuğulamy. Bir de var, bir de oppa walla gıynaşaýdym bilýän ýazmak kediler galyklym aňtat ondan. Awa bilem ok şahirlerde şon ýalyp nime wamy sözüm şolara gowy ýa gıynaşaýdym. Ondan hem ýazmaga galykly bilýärmi? Ay boldy durdyň iýje aýtdy bolla. Ýa-da men bunu karaçy işledik. Munda aly bilen nimelerimizi alıştyrdyk. Durda aýtýan şeýler ýaklatlar bar. Durda aýtmaga maýerek durman diýende bu. Aýo aýdar brat, dinler, dinler. Aý bundan çağırıp şey diýip dinletdim. Ben birinji şey dinlendi näýem halatda. Ondan
O zatlar neme dipsiň endi men go öwrenip çot gidip aýdalyp iş edip ses çağışynam ýazdyk. Kiretişimden hem gowgolly karaç oturdy. O yerine düştü. Sözlerim anlamary daş etip ýazdy. Malades. Şulaydym deme gowunum etdi anlamary. Anlamary gowy ýazdy. Öňem gowunum etip berdiýeni şu tapar hasta bir gat basadyk koýdy. Ya hakikaten hem gowy ýazdy onu. Aýdym bilen berlen zombur. Ses ýazgydan öňür. Taýlyk geçilýärler. Mekana zaýdy ýa-ni bir ýerde alyp bilen tegin kamerasy ýa-ni doldurypsyň ama ýerde. Menki yalanmydy. Gysga wagtyň içinde YouTube'da 200.000 görülmä barly. Aýratynly klip AI klip bar, olar ýaly ken görülmeýär. Ýöne şul görülýär. Bizani yapan kim? Karaç bu klipde durdyň klibinden nälik boldy? Bu ssenariýa ajygym karaç taşdyran jygimy. Nagym Kakaýew, o Radnoy öljygym. Bular o ýanyma geldi-de, berdi ýanymda işleýär. O AI-da şol men klibini diýdi. AI-da düşürsem diýe höwes etýän şol aýdym men. Gowur işläp oturkam, eşdi oturka. O halatda men şol edesim bilýär, durda-da öýdi. Men şol edäýin diýip nemeden soň. Adam bir zady höwes edýär, rezultaty başga bolýar-da. Netijesi. Ondan gara menem işlem bilen ýetişemokdym şo wagt dogry. Gündüz akşam toýlar bilen, o galy berse işler bilen. Nagym öýdüm aýdym gowurdy. Senem gowurdyň hakykatan. Gowja gymmatla garaýdym nereýin bana. Satdydyň aýdym bolýar. Aýdymy. Bekan bir häsiýeti bar hakykatdan hem biz gündüz işde, ýa-ni toýda, ondan soň studiýada da öwrenşäň şuta. Ondan bir adama niýetlep bir aýdym işleýär, şoň eýil şol aýdym eşitmese-de getir sat diýäň, 5 etse 10 etse näme hödürede? Ýok, şol adama niýetledimi? Şoň şol aýdym. Ola durdy özüň gelende diýdim. Agam, näme diýsen, edeýin, bitireýin, aýdym ber diýsem, ýok berjekkä pikirlendiňem ýöle. Bermedin ýöne, bermedin. Hakykatdan hem ýürekden geçýän aýdym batdyr. Menem dinleyijilerim umuman hemme tarapdan klibi aýdymyň ýerine ýetirilşi, düzülşi gowda benki ýalanym aýdymyň çykarlanyna bir 20.000 töwerek bolup gelýändir-de. 20.000 töweregiň dowamyna YouTube'da 200.000 dinlenme baran bolmaly. Golaýlandyr. TikTok'da 10.000 dinlenme. Ondan hem ken. Bulaydym kim? Onun wize düşünme. 10.000 wize düşünme. Bulaydym kim onda ýerini düşen aýdymdan hit aýdymlar diýip bilýäs. Şoň içinden diýip bilýäs. Dubai Manaka, Mon Amour, menki ýalanmy. Soňky 3 aýdymlar töwelem hemmesem hit onda. Biz dogry ýerde hit kanada. Indi sen üçün menki yalan